Salam, bu endi bayanlar bugün C++ tapaklar dowam etýär. Bugün biz diňe bir C++ däl, umumyň programmирование iň bir wajyp elementleriň birine öwrünelik, ýagny şert goýmak, if. Ine şert bara bir gysgaça bir gurruna deliň. Şert programmирование näle? Ýagny bir şert ba, şol ýerine ýetse bir hereket ba. Ýagny gözüňe türün sagat, meselem durmuşdaky situasiýalar sagat 12-de abet meselem. Ýa-da ýyldyrym çakdy ýaş ýagýar. Şol bir şert, ýa-da bir hereket. Indi magazynyň situasiýasyny gözüňe türeliň. Biziň ýanymyzda belli bir meçherde pul bar we biz çörek aljak bolýas. Indi herki situasiýany kodda göreliň. Pulumuz 10 manat, çöregiň bahasy 5 manat, näde şertimiz. If sözü ingilis sözü bolup, onu tercüme edende egerde bolýar. Egerde if pulumuz köp ýa-da deň bolsa çöregiň bahasyna, ýagny 5 manat bolsa da biz ýa satnalyp bilýärse, onu çap etsin satnalyp bilýäňiz diýip. Göwres programmany ne satnalyp bilýän diýip çap etdi. Ýagny programmamyz ýa-da şertimizi ýerine ýetdi. Indi gözüňe türeliň. Biziň pulumuz az, 4 manat bar diýeli. Näme çykyrka? Nähissat boşluk çykdy. Biz egerde pulumuz ýok bolsa näme etmeligini aýtmadyk. Onuň üçin soraýaly bir pikir gelýär. Ýazýan satnalyp bilýäňiz diýip, egerde pulumuz az bolsa çöregiň bahasyny onu puluň ýetenok diýip çap etsin. Dogry, näme işler satnalyp bilýäňiz, egerde 4 manat diýsek, satnalyp puluň ýetenok diýär. Dogry, ýagny işdi. Mesele ýok. Ýöne soraýalyk etmek maslahat berilmeýär. Onuň ýerine soraýa bir ulanýas biz. Şert ýerine ýetse şu hereket. Ýerine ýetmese galan ýagdaýlarda bizde ikinji hereket. Herki meselemizde pulumuz ýetýän bolsa satnalyp bilýän, ýetmeýän bolsa galan ýagdaýlarda bizde puluň ýetenok diýip berýär. Else galan ýagdaýda. Göwres programmany satnalyp bilýän 4 manat diýär. Puluň ýetenok. Dogry. Indi bir meseleye geçelim. Mesele soraýalyk. Berilen sanma şol 3'e we 2'e galansyz bölünýärmi? Şu meseleni çözelim. Bu meseleni çözmek üçin biz näme etýär başda? Başda sany girýär. Soň kellemizde näme gelýär? Alýassa birinci şertimiz 2'e bölünýärmi? Ýagny şey diýip belýär. İkinji şertimiz näet biz iki şerti birlikden ýazmaly. Bu kellemizde gelýän da şol. Şaut ayt çap et. Göwres bolýan kodumuz işlemedi. Virtual ýagdaýlar üçin bizde biriktiriji elementlerimiz bar. Ýagny bizde şu ýerde iki san şert ýerine etmeli, ikisem ýerine ýetämeli. Şoň üçin and we şu şertimiz ýerine etmeli, we şu şertimiz ýerine etmeli. Ikisem bile ýetmeli. Indi göwres programmamy 2 we 3'e bölünýän san 6 meselem. 6'yny goýýas, çap et. Ýagny işledi. Egerde 5 diýsek işlemeýär. Ýöne meselem rahat ýende bir gyzyklandyraly. Hem ýa 2'e bölünsin ýa 3'e bölünsin tapawdy ýok bolsun. Ýagny bizde 8'e bölünse-de işleýän bolsun kodumuz. Indi şu ýerde näme etmeli? Ya şu ýerine ýetse bolýar, ya bu ýerine ýetse bolýar, tapawdy ýok, ýöne şunu çap etsin. Bolmana bir şert ýerine ýetilsin bolsa, endiň ýerine biz or goýýas. Ýagny ýa-da şul çap et. Indi bizde 8 ýazsak işler. Ýene bir çylşyrmyrak bir mesele serdilen. Meselen şerti A, B we C sanlar berilen. Sizde şol 3 sandan iň uly sany çap etmeli. Bu meseleni çözmek üçin biz A, B, C sanlary öğretdik. Olar girýär. Ne egerde A uly bolanna. A uludur diýendir B we A uludur diýendir C. Ýagny iň uly A. B'den hem uly, C'den hem uly. Şonda şaut A uly.
Bu şert ýerine ýetmedik ýagdaýynda şoňa geçýär, else geçýär. Else'nin içine de if goýýar. B ul bolanna. B A'dan boly, C'den boly. B ul diýip çap etýär. Galan ýagdaýlarda diňe C ul bolup bile, şoňa üçin C ul diýip ýazýar. We işletýär. Diýelim 1, 2, 3. Bizde 3 diýip çykmaly. 3 uly. Ne ýende bir gezek bar galy. 5, 6, 4. Bizde 6 çykmaly. We en soňky şertimizem 9, 8, 7. 9. Dogry çap etdi. Ne umumyň aýdymyzda if bir programmирование bir aýrylmasy bir bölekdir. Onu aktiv ullanmaly we has hem giňişden düşünmek üçin özüňiz mesele işläp görüň, barlap görüň, säbe diňe tejribe usuly öwrenip bilýär programmирование. Esasana mena şuralar bir gerekli elementleri. Şunu if öwrenmek, benim fikrimçe bir gyzykly sabaklardan biri bolandyr. Indi sabaklar içinde hoş sağ olun.